93-nji ýylyň soňlary, 94-nji ýylyň başlary bolmaly. O Ýeňýan Abdukuliýew, onuň Bazarow dip owdan pret bady, Bazarow jigilerinden. Onuň Muhammed Aymuradow, Mälik Çariýew, onuň Abdukuliýew 4 bolup geldiler-de. Onu Abdukuliýew apatsaner bolup gelmedi. Abdukuliýew men kabinetimde birinji sapar görüşmedi. Yani personal şeyleri o doktor görýärdik, neme diýdik görün. Biznesmen bolup geldi. Abdukuliýew 94-nji ýyl. Ne apatsanerdi, ne başga zatdy. Türkmen fonduny açtyk Moskvada. Neft satacak, näme etjek diýip şolar ýalak demeler bilen geldiler-de. Ol ýanky getiren adamlarym men bir hormat goýup tanap işleşip gören adamlarymyz göz ýüz bolup durandan haýyşlaryny ýyne de çöwüp bolunokda. O edip bolýan bolsa edilýär. O şolary ýoňlar onuň bir kağıda gol çekişip öýe baramda men o kağıdan görkezdim. O doğru pulu. Şonu ortağa çıkarmaly, separasiýa 2 milyon dolardan kän. O Abdukulada aýtdym. Ya sen közüm üçin demedi. Bir de gerekli aktar dedi.